Alýo, alýo! Alýo! Dewiçka! Alýo! Daway syna! Alýo! Alýo! Heý! Alýo eje! Eje däl durak kakaň. Aa? Kakaň kakaň durak. Kaka. Äý kaý ýelin! Waý kaka! Äý durak näme uwlaýaň? Näme uwlaýaň? Näme boldy? Waý gulluk etmek kyn ekeni. Dagy näme ejeň öýi bardyr öýdýäňmi-ow gullukda? Aha olar üstüňe ýukajyk adyýal ýapýalar. Üşeýäňmi? Howwala ýüzüňi ýapsaň aýagyň açylýar, aýagyňy ýapsaň ýüzüň açylýar. Öýe gel üstüňe sekiz sany ýorgan ýapar depilip demiň berseň bor. Ýene näme? Waý kaka keleňli naharam berýäler. Illerem iýýämi? Hemmesi iýýär-ow. Iller iýýän bolsa senem iý Elijan. Öýe gelensoň içi granatly manty bişirip bereris. Bor. Içi bombaly börek bişirip bereris saňa. Bor. Ýene näme? Waý kaka rastwat etdirtýäler. Illerem edýämi rastwany? Hemmesi. Äý durak, iller rastwa edýän bolsa sen rast çitir et, näme rastrat galýaňmy? Ýene näme uwlap durma durak, bolsa durak telefon Waý edeli. kaka güjüjiklerimi göresim gelýär. Haýsy güjükmi, owçarkamy, nemes? Ýok. Buldogmy? Ýok laý. Mäşgemi? Ol oba-oba köçe-köçe bir güjüge bermedigim-aý walla. A öýmeli tüňemi? Waý agzy gyzylly işlitiň soraýa. Äý, onyň-a ejem kiňize-äý, Gülmeren agaý zapsymaý. Men baryn, meniň, meniň, meniň kellämde palaw kädi-de baryn. Äý, ýene näme, hawa, ol gelniň alsa erbet güjüge döner. Waý, kaka! Äý, uwlap durma, durak, erkek bol, erkek bol! Waý, erkek bolmak kyn eken. Äý, ejeň öldi diýip kakaň öldi, näçe gezek öldürdiň ejeň kakaňy sen? Onda yzymdan ejeň goýber-ow. Ejeň komandir ýerem bolsa şeýle ýörermidi, durak? Haw, beýle, Eý, kaka! Näme? Beýle keseleriň komandiriň ara girişip ogullaryny äkitip durlar-ow. Äý, ejeň komandiri ýaramaz diýip näçe ýaňy aýtdym-a sen, durak. Ýene näme? Uwlap durma, telefonyň gaty gutarýa. Yzyndan gowurma goýberiň. Äý, geçen hepde birin kipitini, näme etdiň ony? Aý, hemme ýatasaň iýýän nar-ow, kaka. Gutardymy eýýäm? Ertirem jaň ediň onda. Bolýa, sag bol. Bolýa onda, hoş. Hoş, sag bol. Sag boluň. Indi.